qızmaly boldum. Işq deryasy dolly, daşdy, qaynady. Täze hyruj eýläp, qızmaly boldum. Köňül tagty mewjudsyna oýnady. Anna gowwas bolup, yüzmeli boldum. Ýatyrdım, düş gördüm, tiskindim turdum. Işq bir müşkül işdir, okudum, gördüm. Şowkun şirin gördüm, bu ýola girdim. Imdi çäre ýokdur, dözmeli boldum. Yarın yeli össü, özü gizlenni. Umit elin gerdi, şunça gözlenni. Hicran kuvvatlanni, ışq täzelenni. Ol metbehde qaynap, qızmaly boldum. Yolla yolukdurdım, çeşmi cadyny. Ölçerdim, el çoydum, ışqın oduny. Köňül gözgüsüni, yarın adyny. Heqqaqlyk eýleyip, gazmaly boldum. Bu pikirden, bu hyaldan daş bolup, nefsi hova, kibir, kiinden boş bolup, ol bazarda ışq talana duş bolup, belli, candan umid üzmeli boldum. Gana içdim dostun zährini. Zährin şipa sandym, salmaz mehrini. Bu göwrüde gurlan köňül şährini. Işqa nöker bolup, bozmaly boldum. Magtym guly, ol mendile diyara. Giren qaydyp çyka bilmez kenara. Ey yaranlar, barmy bu derde çäre? Örtönüp, jowranyp, gezmeli boldum.